2020-nji ýylyň dekabr aýynda geçirilen Halkara Ariel matematika olimpiadasynyň netijeleri ma'lum edildi. Izrail döwletiniň Ariel Universiteti tarapyndan geçirilen bu ders wäsirçiginde türkmen talipleriniň 16-sy baýrakly ornlara münasip boldy. Izrail, Vietnam, Polşa, Russiýa, Ruminiýa, Ruanda, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Türkmenistan hemde Özbegistan döwletlerinden jemi 409 talip gatnaşdy. Olardan 48 talip baýrakly ornlara münasip boldylar. Umumlykda Magtymul adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinden 5 talip, Halkara Yntanperwer Ilimler we Ösüş Üniversitetinden 3 talip, Saparmurat Ataýew Niýazow adynaky Türkmen Obaçylyk Üniversitetinden 3 talip, Türkmen Döwlet Binagerlik we Gurulşyk Institutynyň 2 talip, Türkmenistanyň Oguzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Üniversitetinden 2 talip we Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň 1 talip baýrakly ornlara münasip boldylar. Ariel olimpiadasyna altyn medaliň eýleri: Akmuradow Akmuhammed, Resul Şahmuhammedow. Olimpiadada ýurdumyzyň adynan kümüş medal gazanan talipler: Ramazan Bagtýarow, Perman Ilҗanow, Jebbar Asgarow, Begenç Gurban Mämmedow, Döwran Muradow, Edis Saparow hemde Kadirberdi Annabaýew. Ariel olimpiadasyna birinji medal gazanan talipler: Gulbahar Işangulyba, Nurmurat Nurow, Muhammed Nur Bakbekow, Resulberdi Annamuhammedow, Murat Sapaýew, Babagelli Joraýew hemde Ogullyny Gullyba. Biz hem Ariel matematika olimpiadasyna ýeňiş gazanan talipleri bu gazanan ýeňişleri bilen tüýsürekden gutlaýar hemde olaryň okuwlaryna üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu etýär.